Bu peşgeş berlen çäklije ömri. Bu peşgeş berlen çäklije ömri guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kitüwden, kineden belentde boluň, paýhasa, pähime uýup geçiriň. Özüňi tanamak bolsa näçe kyn, il-gün tanar, oňa ýakyn dur, ýakyn. Ýaşamaň jahanda ogrygyn, bukyn, dünýäň gözelligin duýup geçiriň. Säher yhlas bilen saýranda guşlar hiç kim diňlemese aglaýarmyşlar. Undulmasyn dost-ýar, dogan-gardaşlar, sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, ýaman bar, etmäli inkär. Bigünä geldiňmi, gitme günäkär. Ömrüm tiz geçseňem geçmediň bikär. Är kimin ýaşadym diýip geçiriň. Aşyklardan öwrenmedim söýmegi, Aşyklardan öwrenmedim söýmegi, Ony kükräp gelen ýazym öwretdi. Ak çabganyň aşagynda köýmegi Başda göwün beren gyzym öwretdi. Asmandan inmedi işjek-iýjegim, Serpaý berilmedi geýýän penjegim. Ýoly diňe ýörän kişiň ýeňjegin Bu çöllerde goýan yzym öwretdi. Ýyllar göýä ýyndam atyň toýnagy, Deprenmeseň bardyr çaňda goýmagy. Geçen asyrlaryň ahyn duýmagy Düldüli igliden sazym öwretdi. Haýp, hanjaň ýeledigin, ýykdygyn, Bile-bilmän kän selpäpler ýykdygym. Döwüm nandan äpet zadyň ýokdugyn Halal desterhanym, duzum öwretdi. Dakyp adamlygyň belent çinini, Dünýä bize ynanypdyr janyny, Ýanmasaň çoýup-da bolmaýanyny Ojakdaky elwan közüm öwretdi. Bu peşgeş berlen çäklije ömri. Bu peşgeş berlen çäklije ömri guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kitüwden, kineden belentde boluň, paýhasa, pähime uýup geçiriň. Özüňi tanamak bolsa näçe kyn, il-gün tanar, oňa ýakyn dur, ýakyn. Ýaşamaň jahanda ogrygyn, bukyn, dünýäň gözelligin duýup geçiriň. Säher yhlas bilen saýranda guşlar hiç kim diňlemese aglaýarmyşlar. Undulmasyn dost-ýar, dogan-gardaşlar, sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, ýaman bar, etmäli inkär. Bigünä geldiňmi, gitme günäkär. Ömrüm tiz geçseňem geçmediň bikär. Är kimin ýaşadym diýip geçiriň. Aşyklardan öwrenmedim söýmegi, Aşyklardan öwrenmedim söýmegi, Ony kükräp gelen ýazym öwretdi. Ak çabganyň aşagynda köýmegi Başda göwün beren gyzym öwretdi. Asmandan inmedi işjek-iýjegim, Serpaý berilmedi geýýän penjegim. Ýoly diňe ýörän kişiň ýeňjegin Bu çöllerde goýan yzym öwretdi. Ýyllar göýä ýyndam atyň toýnagy, Deprenmeseň bardyr çaňda goýmagy. Geçen asyrlaryň ahyn duýmagy Düldüli igliden sazym öwretdi. Haýp, hanjaň ýeledigin, ýykdygyn, Bile-bilmän kän selpäpler ýykdygym. Döwüm nandan äpet zadyň ýokdugyn Halal desterhanym, duzum öwretdi. Dakyp adamlygyň belent çinini Dünýä bize ynanypdyr janyny, Ýanmasaň çoýup-da bolmaýanyny Ojakdaky elwan közüm öwretdi.